sen var yani häzir. Borlu oğlan häzir var yani. Vay. Men olmasam bolan okda. Ağay, şu erkek milleti bara, üýtgeşikli. Hakiki. Üýtgeşikli bara, şu bir-birini gollo diýse, gora diýse, hakik bir-biriniň aýybyny aç diýse, ökdedir bular. Ýöne gowşak ýerini biljek bolsaň, sinlak göräýmeli. Şu ärimin bir dostu var. Aşyr Mehmet. Şu Aşyr Mehmet diýdiň, Aşyr Mehmet de ha bola. Gyzyl ýaly oglan. Adam kärçiligini sözüm ýok. Hemme dady gül ýaly bolin. Bir aýy var da. Şu jypdyrma käketi var da. Ha. Öde mara. Bir zat gurrun berip başlaýa bolin. Hakyç ilki var da ynanýaňam. Wah, ýöne aldananyň 3 günden soň bilip galaýyn da, hawa. Onanaň dokmy? Onanaň okmy? Häzir barlak göräýär. Häzir. Bilece barlak göräýär. Sizem şaýat bolarsyňyz. Telefon edip göreýin. Alo. Alo. Aşyr. Aşyr. Oh. Gowmya diýlen. Alo. Alo. Oh. Aşyrjan gowmya diýlen. Ýaxşy, genji ödüňmi bi? Ha bula. Salamu aleykum. Salam. Wah. Ne öýtseler agamna gowmy? Wah gül ýaly, Aşyrjan. Oh. Agaňam gow bolen, men senden bir zat sorajak. Sorasana genji. Şu agaň 3 günden beri öýe gelen okda. Habaryň ýokmy? Ana. Genji eşdilen ok. Neme gur eşdilen ok. Gatyrak gurly. Eşdilen ok. Alo. Men seni eşdip durna. Agaň öýe gelen ok diýen 3 günden beri habaryň ýokmy? Ýol agam nal. Nimede? Ha. Oh. Alo. Alo. Oh. Agaň görüp duran okmy diýen agaňy? Agam mi? Hawa. Agam men ýanyma tüýra ol. Öýde men ýanyma geldi agamjan. Owa täzil geçirýän bayramçylykmy diýip men ýanyma geldi dine küçük oýnap oturdyň bilen. Owa han agamjan göçden o, küç. Küçük oýnaýan. Owa men ýanymda ol. Wak sen ýanynda bolsa men arkyny olajak. Arkyny bol ýeňe, ýa agamjan men ýanyna agyr. Şeýlemi? Owa. Aşyrjan, janjygym. Oh. Agaňa telefony ber, gurlaşaýyn. Ana ýene silmän uradaýby. Oy. Alo. Alo. Oh. Men seni eşdip durun köşek. Agaňa telefony ber, gurlaşak diýen. Bere. Agam bilen mi? Hawa. Ay ol. Ne sumat çykdy da ol. Çıkdas çık gelecek diýdi. Lay daşar çık gelýän häzir diýdi. Olany gelenseň aýdaýyn men. Eýem çykaýdymy? O ýaňyza da oturdy ol. Ýaňyjyda küçük oýnap otur diýdiňa. Yok, küçük oýnap oturdy, düzi berdi diýdi, daş çykdy şuma. Ha, şeýlemi? Hawa gelýär ol häzir. Näme diýmeli? Aşyr Mehmet. Oh. Çıptırmasana boğmi. Çıptırma? Eşdiýämiň? Eşdiýän owa. Allahjan sen tokumun tükönmesin. Emin aýdyň boldun. Allahjan. Aşyrjan. Oh. Wak näme üçin meni ağlaýan, he? Häzir ýene de çıptırdyň da. Genji ağlama men o. Aşyrjan. Oh. Men şu ağlama häsiýetini şu köni ýylla goýdy. Täze ýylla senin bir täzelecek golaýdyň. Bor. Genji bolýar. Sen meni gowurýanyňy bilýän. Tawur genji. Agaň hasty gowurýanyňy bilýän. Tawur genji. Ýöne gaýrat et, Aşyrjan. Oh. Uý dur, men sana bir zat aýdaýyn. Aýtdyna. Egerde sen şu häsiýetini, Ha. häsiýetiň goýsaň, şu jypdyrma häsiýetiň goýsaň, Hawa. men seni sygyr ýylyna özüm jyk öýereýin. Ana. Şonu ýene bir gede gaýtyrdyň genji. Şu jypdyrma häsiýetiň goýsaň, özüm jyk öýereýin diýen täze ýylda. Goýdy hasabete genji. Şeýlemi? Hawa. Öňüňizdäki sygyr ýyly ha? Hawa. Ay berekella, onu genji molat çok da öňüňizdäki la. Tawur genji. Men sana gelnejelerçe söz berýän. Tawur genji. Neme Aşyrjan?
ağamı da salam ayt. Gelin ha, bizim hem öýdüne bir täzil geçireli, Nasumat bir saçak ýadyp soň garaş otyrdy da gençe. Bor. Ağamı da salam ayt. Bor, Aşırjan. Ow. Allahjan şu täze ýylla bara. Ow. Senem iyi dep sorap dursunlar telefon edip. Näme o näme diýdiň bolýar? Vah, öýlenen soň şonu bilersiň köşek. Ha. Bolýar gençe sawul. Sawul otur gelin onu. Bor. Ha ýanky tiňlerine bolmada gençe bolýar da. Aha. Bor. Sawul goýaýyn. Bolýar. Sawul. Gördüňizmi? Vah, şu jyptyrma häzetini goýsak gelýär. Uy, ýadymdan çykypdyr vah.